99-njy jelese Tefsiri Kurandan we on altynjy jelese Sure Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Allah Tebarek ve Taala'nın pak kelamından Sure Ali İmran'dan Gelip ýetdik şol 21-nji aýat, 22-nji aýada. Geçenki jelesämizde Allah Tebarek we Taala üç jamaaty tehdit etdi. Innellezine yekfurune bi ayatillahi awwalky jamaat. Ikinji jamaat we yaqtulunen nebiyyine bi gayri hak. Üçünji jemaat we yaqtulunellezine ya'muruna bil qisti minen nas. Näme bilen tehdit etdi? Febeşşirhum bi'azabin alim. Kim bula? Olar ki diyaneti kullen inkar etýärler. İnnellezine yekfuruna bi ayatillah. Şeriatyň hökümlerini inkar etýän adamlar bar. Ol ikilenji jemaat we ýaktulunen nebiyyin, pygamberleri öldürýärler, bi gaýri hak. Özleri-de bilýärler şoň nahaklygyny, hiç bir pygamberlerde bir şahsyýetlerine, adamçylygyna bir barmak goýar zat ýokmuşdyr ki, şu direkli adam pygamber öldürsin. Pygamberleri öldüripdirler. O bir jemaatda ol bir adamny ki ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýarlar. Emr meruf nehy münker etýärler. Şeriata görä şul üç jemaat Allah tebarek we taala Febeşşirhum bi'azabin elim. Ulakan bir gaty bir azaby dertnak şulaň hakynda bar diýdi. Dersimiz indi şondan bärik. Muň gürrüňi geçen hepdede geçdi. Indi Allah teberek we taala şul adamlaryň hakynda näme diýýär? Ulaikellezine habitat a'maluhum fid-dunýa wal-ahira we ma lehum min nasirin. Ulaikellezine Kuranda her ýerde ulaike gelse Has jamaat diýip aýtdygy. Ulaike has jamaat ellezine ol bir adamlar ki habitat a'maluhum nagt amal etdiler batyl boldy diýýär Hudaý Taala. Nirde? Fi dunýa wal ahira hem dünýede hem ahyratda we ma lehum min nasirin ýok olar üçin hiç bir kömekçi diýýär. Hop şu wagt kafirler de nagadar gawuşdyr etýärler-de. Olarda-da wojdan bar, iman bolmasa-da. Ýagny sen şu aşa Gazzaň gürrüňinde musulmanlardan kärräk kafirler hyýabana çykdy. Musulmanlardan kärräk kafirler şolaň bolup ýörşüni görüp musulman boldular. Şolaň bolup ýörşüni görüp musulmanlaň toba edeni az. Ta kafirler musulman bolanlaryndan. Şolar-da gawy işleri etýärler. Emma iman bolmadyk ýerde Allah teberek we taala ämalyňy kabul etmeýär. Kimiň mesaly geçenki jelsede geçdi, men öwrüläp o gürrüňi aýtmajak bolýan. Pes onda şerigaty inkar eden adamlar-da ýagşy iş etýärler. Emma Hudaý Taala näme diýýär? Habitat a'maluhum fid dunýa wal ahire. Dünýä ahyretde ämallary külen batyl. Mesjit, mesjit diýen bagyşla. Mesjide kömekçi bolsa kafir bolup. Ýer beripdir, bimarstan salypdyr. Ne kadar gawy işler etýärler. Bäzden sowal soraýarlar, Edison bark bejeripdir diýýärler. Oňam şo diýýär, cehenneme gitmelimi diýýär. Hop, Edison kimden çyn bejeripdir? Jüsünden çyn bejeripdir da. Hudaý çyn bejeren zada ýok. Allah Taala razy ony bejeren zady ýok. O jüsünden çyn bejeripdir. Jüsüniň de maksadyna ýetipdir. Täze taryhy taýdan şide belli ha, şu bargy hakykatyny Edison bejerisiz diýýär. Şimdi başga bir bejeripdir şuny. Oň bejeren bargy-da bize simkeşi zatda gerek ýa diýýär. Eý şu mobil ne yaparım? Häki bolýar. Internet şu suratynda bark ýanmaly diýýär. O teýsiz şuny beýlesin beýläge öwrüp, simledip, milletden bara hem sagman ýoluny tapypdyr diýýär şo. Ýogsam hakyky bejerilen bark simde gerek ýa, zat gerek ýa, hiç zat gerek ýa, hemen töri ýanmalydan diýýär. O zaman ony edipdirler kimden çürim? Özlerinden çürim, öz nefslerinden çürim, öz atlaryndan çürim, abraýlaryndan çürim. O şol adamlaryň amallary näme? Habitat a'maluhum. Kullu amallar batyl bolýar. Meselüllezine keferu bi rabbihim a'maluhum. Olar ki öz Rablaryna Allaha kafir boldular. Olaryň amallary Allah Taala näme keramet diýipdir. Eýni kül ýalak diýýär. Ol okan taman taýýampdyr. Näme galýar? Kül galýar. On küle näme bolýar? Işteddet bihi rihu fi ýewmin asif. Gaty ýel ösýär. Näme bolýar? La ýekdiruna ala şeýin mimma kesebu. Tap takrat goýýar dämi ýel? Aý şu suratynda wagty iman bolmadyk ýerde şol etýän amallaryňdan sogap hiç zat Hudaý Taala nesip etmeýär. Ikinji jemaat bilen pygamberler nahak öldürýärler. Üçünji jemaat bilen olar iki ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýanlary öldürýärler. Fark etmeýär ulama bolsun, fark etmeýär ulamadan bärde haýsy bir diniň tebliğ etýän adamlar bolsun, ýa haýsy bir suratynda tebliğ etýän adamlar bolsun. Hamana biri bar, kitap ýazypdyr, hak ýolda, şu hak aýdanlygy derekli, şu kitap ýazanlygy derekli, şony öldürýärler. Keşileň hakynda Hudaý näme diýýär? Habitat a'maluhum. Nagt başga gowy iş edenler-de bar olaryň. Emma amallar batyl bolýar. Hem dünýede hem ahyretde. Kyýamatda hiç şolara kömekçi ýok diýýär. Olam şu Kuranda başga-da näçe suratynda hatta amal gelipdir. Kafirler ka kafirler da biz ola işimiz ýok diýen ýaly. Bize degişikli ýeri bar şuň ýaly. Biz musulmanlaryň da amallarymyzyň külen batyl bolmaklygy bar. Başga kim batyl boljak amallar kim? Wellezine kezzebu bi ayatina we liqa'il ahire. Olar ki şerigat inkar edipdirler, kıyamet günü yok diýipdirler. Allah Taala näme diýýär? Habitat a'maluhum. Amallar batyl diýýär. Sure Arafyň 147-nji aýatynda gelýär. Peygamber Aleyhisselam wagtynda da müşrikler barmyşdyk. Şu müşrikler öz dini müşrikanasynda olar özlerini dindar bilýärlermişdi-de. Bilen müşrik diýip, ba Peygamber Aleyhisselam bilen hemme zatda ters dursunlar. Ýok. Towhid meselesinde ters durupdyrlar. Kur'anyň hakynda ters durupdyrlar. Kıyamatyň hakynda ters durupdyrlar. Ýok, hem özlerini olar ähli dini millet bilýärlermişdi. Ýani şu Peygamber Aleyhisselam wagtyndaky kafirler Wagty ki Pygamberimiz gelipdir, La ilahe illallah Muhammed Resulullah getiripdir, Kur'an orta gelipdir, kıyamet ölen soň dirilmeklik bar diýipdir, Allah Taala başga ilah ýok diýipdir, men Allahdan pygamber diýipdir. Şonda şola pygamberimiz näme diýdi diýe? Sabi diýdiler diýe. Dinden çykan diýipdir şola. Ýani özlerini ähli dini millet bilýärlermişler. Mowzudan çykmaýyn. O zaman Allah tebarek ve teala Sure-i Tövbe'nin 17. ayetinde şolara aýtýar. Ma kana lil müşrikine ya'muru mesacidallah. Müşrikler laýyk däl ki gelipdi Mekke'ni var ahim abad etdiler. Şahidin ala anfusihim bil kufr. Öyle de hakka et kafirlikde etmeýärler, gelip Mekke'ni abad eden kişi bolýarlar. Allah Teala näme diýýär? Ulaika habitat a'maluhum. Şolaryň amallary batyldy. Musaga berýärlemişikde haj edip gelen adamlara şo zamanda şolary sylag edip, hormat edip, emma çünki şahidine ala anfusihim bil kufr, iman ýok, imanam bolsa imany müşrikany Hudaý Teala kabul etmeýär, ämallar näme bolýar? Küllen batyl bolýar. Ne olandan olan gürrüňde şundan meýlisi bize bize degişikli gürrüň. Ki hatta amal bolýar. Külen amalyň şu durşy külen sawrulmasy bar bilýäňmi? Ine kim Sure Bakara 217-nji aýatyna gelýär. Wa men yertedid minkum an dinihi siziň haýsy biriňiz murted bolsa diýýär. Islamy kabul edipdir. Ýa tahqiq edip kabul edipdir, ýa biziň käre Hudaý Taala falyny salyp beripdir. Soňra gelýär külen Islamy inkar etýär, Kurany inkar etýär. Awal nagat namaz okypdyr, araza tutupdyr. Haja gidipdir, sadaka beripdir, näme haýyr-ihsan edipdir. Allah Teala şolara näme diýýär? Fa ulaike habitat a'malum fid dunya wal ahireti. Şol hem kim murted bolýar, külen Islamdan çykýar, Kur'ana ters durýar, şolaryň da amallary näme bolýar? Külen batyl bolýar. Şi inki ýaman diýär. Onuň şu taýdan ýani bar ahim bir şey bolýar da o-da ýüregiňe bir şey gürrüňde gelýändir, weswesele bolýandyr. Ta zaman ki dile gelmese oň günäkärçiligi ýok. Ol imanly adam da bolýan zat öz. Düýnde bir aýal doganlaryň biri ýazýar, hemişe de ýazýar maňa. Men ýok ýok weswese bolýan diýýär. Namazda weswese bolýan. Ha, zikret dukan weswese bolýan. Bir zada jokun weswese bolýan. Ýok ýok weswesele ýüregime gelýär diýýär-de. Men näme etjegimi bilemok diýdim. Muň muşkili ýok muň diýdim-de. Bu da tebigy zat. Eý şu ýagyn ýagmaly bolsa, hata ýagman ýagman ýagmaly bolsa näme etýär? Öňçe tozan ösýär. Şagalyň şugalyň gyrdym gyrdyma berýär-de. Ýel ösüp tozan gös goýlan bolýar. Soňram näme etýär? Ýagyn ýagýar. Ýa şol umuman ýagyn ýagmaka bir 2-3 günde gyzýar. Soňram ýagyn ýagýar. Imaniýatda-da şeýle şol. Ýagny sen imanyň terakki tapmaly bolsa, ösmeli bolsaň, ýok ýok weswesele gelýär, sen şonuň öňünde durmaly Hudaý diýip, ta ki ýamaşlardan Hudaý Taala bir bir rahmatyny indiripdi, imanyň öňküden kuwwat tapar ýalak ýani. Bu da tebigy zatlarda weswese bolmaýan ýok ýani, her kimde weswese bolýar. Oçanky ahyrky sure bar-a, Min şerril waswasil hannas. Kul a'udu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Hudaý sen sygynýan zat. Kul aýt, a'udu bi rabbin nas. Sygynýan adamlaň Rabbina. Ynsyjynyň Rabbina, melikin nas. Ynsyjynyň eýesine. Ha. Kul a'udu bi rabbin nas, melikin ilahin nas. Ynsyjynyň ma'budyna. Nämeden? Min şerril waswasil hannas. Şo waswasy ki penhani veswese etýä, şoňan, şondan sygynýan. Şoň şerrinden sygynýan. Näform şeýtany ellezi ýuweswisu fi sudurin nas. Ol şeýtanlar ki, hannas ki adamyň ýüreklerine weswese etýär. Otyň şeýle birden ýüregiňe ýok bir zat gelýär. Namazyň içinde bolsaň ýok ýok zatlar gelýär. Şeýle ynsanda bolýan zat. Minel jinneti wen nas. Ynsanlardan şo weswese etýän bar, jynlardan da bar. Jynlaryňky göze görnenak, ynsanlaryň gelip ýanyňa weswese etýär, SMS iberýär, ýene bir zat etýär. Şu zatlar ýürege gelende näme etmeli? Hudaýa sygynmaly. Hatda Pygamber Aleyhisselam şähetde şunu aýdypdyr boljaklygyny ki ahyr zamanda şeytan geler diýe. Hawa, tana nämeden boldy? Sygyrdan. Tawuk nämeden boldy? Mesal urýan nany? Ama ýumurtgada o näme boldy? Ondan. Bu nämeden boldy? Ondan. Bular kim ýaratdy? Allah ýaratdy. Ahyr şeytan näme diýdi? Allah'tan kim ýaratdy diýip aýdar diýe. Şu bu söz insanda bolýan zat. Şonda Pygamber Hudaý öwredipdi näme? Amantu billahi we rusuli diýip aýdyň. Men Allah bilen pygamberlere iman getirdim diýip aýdyň diýýär-de. Tebigy zat bu zatla. Bu zada weswese bolup durmaly däl. Belki şu weswese bolmaklyk imanyň alamaty. Bir ýol mysal ýerinde bir Hudaýyň bendesine bar, ahim bir talyban hiç 40 ýaşyna çenli namaz okymady ol. Ha, Bular sebäp bolup bu namaza durdy bi. Ondan men ondan bir wagtda soradym da, sen şu awwal näçe ýaşap ýerdiň ol? Maňa täçhummet diýdi, täçhummet o zat bilen hoş diýdi. Şu şu ýola girip gürrüň köpeldi diýdi. Ýok, ýok, ötüse bolýar indi diýdi. O wagt bir zatda ýadyňa çönak diýdi. Özüň diýe hoş bolup gezip ýa. Şu şeýtan işi ýokdy sen bilen. Bir Ezrahun Tagsyr Henefiden, Radiýadan bir ýaňky Türkmenistandan soradylar bilýäňmi? Şeýle şeýle tagsyr ştady ýehudilik edip ýa, hemsaýa hemsaýa asdan goýun ýalyjak hiç zatdan işleri ýok diýýär. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok, kine-de ýok, kuduret-de ýok, hiç zat ýok diýýär. Şu musulmanlar diýýär, aslan diýýär, bir-birine oňuşmasak şulaň diýýär. Olar diýýär, Hudaý pygamber diýip durrak diýýär. Ak ýürek hiç bir işleri ýok diýýär, ýamanlyk ýok bir-birine. Musulmanlar diýýär, oňuşmasak hem bir-biri bilen diýýär. Oşa tagsim şony özüm eşitdim şoň jogabyny. Onda şonda diýdi-de, hawa, ola diýdi. Amana eýle bir toraklarsyň toraklaňda kebir çabak içine girýär dany. Öýdämi? Kebir çabak içine girýär. Digi onuň şoň içinden çykmaýar da. Ola şo toruň içinde girgili. Ola bir toruň içindäkini boýun alygly, kefi-de ýok, gürrüňi ýok, weswesesi ýok, hiç zat-da ýok olaň. Şo toruň içinde ola. Emma musulman eke tordan çykypdyr, şeýtanyň torundan, gara şony okgajak bolup, tutjak bolup başyna gaýdar. Şo taýdan şoň Aň bara şol dergiri diýilýär da. Türkmençe aýtjak bolýan. Şu form tutuşmaklygy bolýar. Bu zat da bir tebigy zat yani. Hop. Indi ştada imanly adamlaryň şu form Hudaý saklasyn bir adam murtet bolsa näme etýär? Ämallary batyl bolýar yani. Şu taýdan aýtjak bolýanym bir weswese bolamyzda, zat bolamyzda özüňe murtet bolanmyka diýip durma. Oda galyp durma. Bu zatda bolýan zat. Innep ýerme. A'uzu billahi sygynýan Allah Taalaga mineşşeýtanirrejim kawlan şeýtandan tawda goýber. Özi ýuwaş-ýuwaş aýrylar gider ýa. Hemişe mesal urýan sen şu samawar gaýnajak bolsa, ýogsa jyk-jyk kän edilýär şoň. Kitil gaýnajak bolsa, jyk-jyk kän edýär şoň. O gaýnana lakydyklap dur da. Biz hem şeýle iman taýdan bir derejä ýetjek bolsaň, şu zatda tebigy zat bolýan zat, o şu zatlaryň hakynda perişan bolup, başagaýlap, näme etjegini bilmän durmaly däl ýaly. O bu bir gürrüň. Ikinji gürrüň, Allah tebarek we taala sure Hujuratda Ýa eýýuhellezine amenu diýipdir. Eý iman getiren adamlar! Bu taýda Pygamber aleyhisselamyň hormatynyň gürrüňi, sylagynyň gürrüňi. Ýani Pygamber Hudaý etmeli hormaty etmeseňiz, Etmeli sylagy etmeseňiz, hatda sesiňizi-de şondan göge galdyrsaňyz, näme boljak? Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, la terfe'u, galdyrmaň, aswatakum, sesleriňizi, fewka sawtin nebi, pygamberden sesiňiz göge galmasyn, we la tejheru lehu bil kawl, pygamber bilen kepleşeňizde, kejehri ba'dikum li ba'din, Bir-biriňiziň kepleşigiňize gygyryşyp otyryň-da, Aý, ony alsana, muny alsana. Ony ýaly kepleşmäň näme bolar? An tahbata a'malukum. Gorky başda-da amallaryňyz batyl bolsun diýýär Hudaý Taala. Pygamber Aleyhisselamyň ýanynda hormatyny saklamaklyk şu bir bir Möhüm zat, ki Pygamber sallallahu şu bir sesiň galmaly däl, keplände başga adam bilen kepleşme, kepleşen kepleşmeli däl, hewri edepli, hormatly bolmaly. En tahbata amalukum ýogsam amallarymyz batyl bolupda, we entum la teş'urun. Bilmän galarsyňyz diýip aýtdyk. Ýani aňlamaýaňyz siz diýe, amalyňyzyň batyl bolanlygyny diýe. Amalyň batyl bolsa näme bolýar? Soňam selbi towfik bolýar. Soňam küne ýoluň üýtgetýäň. Şoň Hudaý Tagalaň towfigi alynsa dige adamzatda hiç bir zat ýok ýani. Bir adam şu wagt namazdan galýar, namaz jemaatdan galýar, haýyr-hesenatdan galýar, diýanatdan öwrülýär. Şoň ýaňky yrşmesini o depeden sowurýar öwünçe. Yu'feku anhu men ufik diýýär Allah Taala. Haýyrdan saklanylýar kim? Ol adamy ki Allah'ın ylmyndan saklanypdyr diýýär. Öwünçe depeden harap bolýar iş, bilýäňmi? Depeden dogrulanýar, depeden harap bolýar. Üç iş bar, etseň Hudaý Taala men işiňi aňsat etjek diýýär. Üç iş bar, etseň Hudaý Taala men işiňi kynçylyga goýjak diýýär. Aňsatlyga salýan-da şol, kynçylyga salýan-da şol. Näme sebäp biziň ämalymyz sebäp? Sure Welleyli iza ýagşan barada okyň. Welleyli iza ýagşa, fe emma men a'ta. Emma ol adam eke berim bolsa diýýär. Sadakasy haýyr-hesenaty bar. Wattaka, tagwasy bar, günäden gaçrakdan. Şerigata ters zatlardan gaçjak ol. Goşuljak ýa bedgatlara, Wa saddaka bil husna, haka hak diýe. Allah Taala näme etjek diýe? Fesenuyassiruhu lil yusra. Biz şoň işini aňsat etjek diýe. Diňe namaz okamak şoň aňsat, araza tutmak aňsat, gözüni saklamaklyk aňsat, toba etmeklik aňsat, zikr etmeklik aňsat, külen Hudaýa görä bolmak aňsat şoňa. Kim edipdir? Allah Taala fesenuyassiruhu lil yusra. Biz ýakynlykly şoň işini aňsat etjek diýipdir-de. Hudaý Taala aňsat etýär. Emma ýok, o bir üç iş näme? Wa emma men bahyla, biri bahyl, zekatyny berenak, üşürini berenak, dogan-gardaşyny gözlänak, garyp-gasarlary gözlänak, bary özüniňde. O ne wastagna, binyýazy ýetýär, ýa çeksen aýt, beter gatyşyp bermeli däldir. Halka görä bolsaň bolar. Ha, biz ýerde däl ahyň, wastagna, tagwa mukabylynda-da. Tagwa boljak bolsaň sen Hudaýdan gorkýaň, halkyň ryzaýatyny gözlemeýäň. Wastagna binyýazy ýetýär, beter-de däl ahyň aýt diýip. Şerigat dep edýär. Tagwany raýat etmeýär. Günäkärçilik bilen atdy. Onsoň soňra we kezzebe bil husna, haky-da tassyk etmeýär. Oňam näme bolýar? Allah Taala fessenuýessiru lil usra biz ýakynlykda şoň işini kynçylyk okajak diýýär. Indi biziň ämallarymyzda bar. Iş depeden dogrulanýar, iş depeden haraplanýar. Yu'feku anhu men ufik. Haýyrdan saklanýar ol adam ki Allah'ın ylmyndan saklanypdyr diýe. O zaman ştada eger biziň raftarlarymyzda, berhortlarymyzda bir şey ämallary ortak gelse, ki biz hepde ämal bolupdyr, öz habarymyz ýok. Soňra näme diýer? Towfik alynýar bizden. O bir däne dastan barha aýtdym-a. Şu kümüşdepeçi adam özi. Özi maňa gürrüň berdi. Tähjüt guzar adamdy, gözi ýaşly. Heý, gören bir pygamber sünnete meňzeş bolup, beter öwe geldi tüwelemeden. Heniz-de şu pygamber sünnete meňzeş özi. Hem özi bir gün gürrüň berdi, men diýe, bazary Mahifuruşana gitdim diýe-de. Bal satylýan ýere. Oham diýýär, şaýdy benderkä gidem, ony haýsy niýet gidenini men bilmedim oň. Bazar Mahifuruşana gitdim diýýär. Otam şeýle malkol gözläp barýan diýýär, ohm aňyrdan diýýär, kebabyň ysy gelýär diýýär. Balyk bişirip durlar diýýär-de. Ohm şeýle bir gözedim diýýär, görsem diýýär, miziň üstünde 4-5 tane liwan arak da guýup goýup durlar diýýär. Ohm gel, gel falan näde gel tanýalym ştany. Gel, gel, gel. Ohm şeýle gözedim diýýär-de, kebap da dur, gapdalynda arak da goýup durlar. Içimden bir zat gitme diýip diýýär-de. Gitme diýip diýýär. Eý, ýene ýüze galyp gitdim diýýär-de. Fakat birçe logma iýdim diýýär şondan. Arak geçmäpdir kim ol? Arak içjek adam däl o. Birçe logma iýdim diýýär. Şo bir logma diýýär, wesselam, tamam boldy. Täçjüt-de ýok, göz ýaşym-da gurydy. Tap-takyr eger indi turup bilemak men diýýär-de. Şu häki gürrüň şu. We emmä men bahile, bahylçylyk etýär, bahylçylyk eden zady ýok. Westagna biperwaýy, tagwa raýat etmeýär, günäkärçilige goşulýar. Yzy näme bolýar? Şoň yzyna selbi towfyk bolýar. Oň ştada-da Pygamber aleyhisselam hakynda Allah tebarek we taala sesiňi galdyrma, pygambere edep raýat et zadynyň hakynda ulamalar ştada ençeme zatlary aýdypdyrlar ýani. Näme kim şuň hakynda gelýär ki hiç bir işde, hiç bir kepde pygamberimizden diýä öwetişmeli diýä. Gözleşmeli ki pygamber näme diýä. Ulamanyň da hakynda şu wagt şeýle. Hakkani ulamanyň jelesinde bir zat soralýar, bu gün ussat näme diýä. Tagsyr näme diýýär? Oturmaly edebe raýat etmeli. Ha, edebe raýat etmeli. Ýogsam şu zatlar bar başda. Indi men ulakollaň aýdan kemini aýdyp bereýin. Ýa Pygamber sallallahu diýýär, özi jogap berýär, ýa birine falan sen jogap ber diýip aýtýar diýýär. Sen aýdaga diýmese diýýär. Ýa Pygamber sallallahu ýörýärmi diýýär, Pygamberden öwretmeli diýýär. Pygamberiň yzyndan ýörimeli diýýär. Ýa bir ýerde oturanmy diýýär, gaza iýjekmi diýýär, şonda öwünçäk diýip başlamaly diýýär. Şular adap, oglan-uşaga da şuny öwretmeli. Oglan-uşaga şuny öwretmeli. Şuny görä, şu aýatyny pygamberiň hakynda gelipdir ha. Emma pygamber hem şuny başdaky ummatyna da tämim diýilýär-de, fakat meň hakymda däl, bütin ulukallaryň hormatyny saklamaly diýýär. Indi hadysda gelýär, rowaýatda gelýän lakin. Näme diýýär ki, bir tarap diýýär, Nebi aleyhisselam gördi diýýär, Hazreti Abu Darda radıyallahu anhu, Hazreti Siddigiň öňünden ýörüp barýar diýýär. Bile barýarlar, Hazreti Siddiqden öňe çykypdyr ha. Ikisi sahaba, ikisi daýaw sahaba. Nebi aleyhisselam şonda ýaňkyny aýtdy diýýär, sen bir adamdan öwden barýan ki, dünýä ahyretde şondan gowrak adam ýok diýdi. Gün diýdi, pygamberlerden soňra bir adama dogan bolsa, bir adama batan bolsa, şol Ebu Bekr Siddikden diýdi, göwnde hiç kim ýok diýdi. Sen şu borum bir sylagly hormatly adamdan öwdün ýörýäň diýdi-de. O şu zatlar gaty bir möhüm da. Pygamberiň dogry Kuran pygamberiň hakynda gelipdir. Emma pygamberiň gürrüňde sahibany elma, ýaşulla bar. Hadysda gelýär-de, üç nefere sylag etmeklik Allah Taala üç nefere ehanet etmer, meger munafyk diýe. Biri kim? Bir adamy ki sakgalyny yslamda agardypdyr diýýär-de. Oglanlykdan sakgal musulman dehlet, mesjit, şo bilen ýaşuly bolupdyr diýýär-de. O biri kim? Hafyzy Kuran, ýagny alym ki ylmyny amal etjek bolýar, şoňa bir ehtiram etmek diýipdir. Bir ehtiram etmez, meger munafyk diýipdir Pygamber Hudaý salam. O da bir başga rowaýatda gelýär. Nebi Hudaý salam ýanyna gelýärler. Muhaýýise diýen bir däne sahaba bar, oň dogany-da bar. Dogany ýaşuly, bir gatlyň gürrüňi orta gelýär. Gelipdi, syparyş etme bolýar, gürrüň etme bolýar-la. O Muhaýýise ol agasyndan öwünçä keplejek bolup durar. Pygamberden kepber, kepber diýýär. Näme diýdigi? Ýaşulyňyz keplesin diýýär. Ýaşuly keplesin diýipdir. Ýa şu form bir adap bar ortada. Şu wagtda oglan uşaga topragyň başyna öwredilmeli-la. Ki, ol okolla başlamaka başlama. Içmeli bolsaň ulakana ber. Öwden ýörime, palan etme. Şulardan hemmesi bir zatlar ki gadym türkmende zahyran türkmeniň däbi emma hakykatynda yslamyň öz adat dessuryndan algyl zat şu zatlar ýani. Şeýle ýeňiljek amel adam bar ahim Hudaý Tagalaň gözünden düşürýär ýani. La terfa'u aswatakum ýani sesiňizi şu forum galdyrmaň ki pygamberiň sesine göň galmasyn. Şu aýat inenden soň Siddik radiyallahu anhu ýa Resulullah janym bolar men şundan beläk sen bilen kepleşemde eýni şu gulagyňa bir ýuwaşjadan kepleýän bir-biriň şon ýaly kepleşerin diýdi. Hazreti Ömer radiyallahu anhudan sesden gaty mişikda. Şu forum ýuwaş kepleýärmiş Pygamber Hudaýam ýanyna ki öwlap näme diýeň diýip aýdarmyşdykda. Şu ýagdaý Ýa bir sahaba bar, Sabit bin Kays, bütin sesi ýok imişdik. Aglamana durdy diýe. Ýok, men sesim ýok, indi näme ziraýat etmeli men diýip. Muny näme bir ýerine ýetirmeli diýip bilýän. Şu taýdan şu zatlar gaty bir möhüm zat ýani. Ol ýerde işte bir adam aýtdylar ki, nesip bolupdy Mekgä gitsek, ondan da Medinä barsak, Pygamber Aleyhisselamyň ýanyna, şol gabrynyň ýanyna baraňda, şo taýda sesiňi galdyrmaly näden? Şo taýda edep raýat etmedi. Eýni diri wagtyndaky ýalak. Eýni Pygamber Hudaý saňa şu wagt diýýär, hadysyny diriligini okylanda, näpon Pygamber Hudaý aýdyp dur gulak asýarlar, şu günki hadys okylyp durka, ýa Kuran tefsir edilip durka, haýsy bir Hudaý bilen Pygamberiň gürrüň berip durka, şu edebi ştaýda näme etmeli diýýär, raýat etmeli diýýär, bilýäňmi? Onuň ştada ulamada çykypdyr, mufti Mehmet Şeýh Osman näme diýýär? Hemçinan ki memnuiýeti takaddum alen nebi. Azan jahat ki ulama din warisan nebi mibaşan şamil anahanas diýýär. E ol ulamalar ki hak amal edip diýerler, şo eni pygamberiň hormaty wajyp bolşy ýaly, bulaň da hormatlary wajyp diýýär. Sohbet kerden ba sedaýy bulan der mejalisy ekabir ulema. Ulakan ulamalaryň jelesinde gyk çyg edip gürrüň etmeklik. Begune ki seda ýanan paýyn terbaşa diz şamilin höküm. O da işin ýalak diýipdir. Ýani Hudaý saklasyn. Çün ulakan gurrunda o da ola pygamber. Hop şu hakkani ulamalar ki ortada jahan İslamda bar. Şular da şolaň warysy da janyşin diýen ýalak. Şolaň da edebi bize gaty bir zeruri ýani. O da bu tada Aýtýar şeýle, Bäzi günahan in hasiýet daran, nagyz günäler bar diýe, şu formun hasiýeti bar, ki towfygy tobe we amaly salih ez murtekeban selb mekerdi. Towfygy toba alynýar, gawy iş etmekligiň towfygy alynýar diýipdir. We u der günah jiddiýet bi harç meýdähad. Günä çümüp ahyrynda serenjam munjer bi kofr bolýar diýipdir. Hudaý Teala amalyň batyl boljak. Näme amalyň batyl bolmaly? Şu yzyndan towfyk alnyp, yzy külen dinden çykmana barjak diýipdir diýip Hudaý saklasyn. Aziyeti muhtadaýy dini. Bir adam iki diýanetde baş bolup her bir ýerde şoň eziyet bermeklik ussad we murşid çynan ma'siyet iski azan in hatar esas mişebet ki towfyk selb gerdet diýip. Ýani bihut barahim bi edepçilik etmeklik, bi hormatçylyk etmeklik selbi towfyk etýär. We hemçinin takaddum bar Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, o da şoparym, Peygamber Huda sallam şoparym hak etmeklik, tezin galdyrmaklyk barak şoparym, hakda amal getirýän bolsa, onu şa diýär ki, e, ustadyňa zadyňa şoparym etmeklik ahyr näme bolýar? Mewjibi selbi towfyk bolýar diýär. We belahary bi selbi iman, ahyrda imansy gitmeklige sebäp bolýar diýip. Şu wagt ulamalar diýýär näme? Hamana diýýärler, pygamberiň şu bizden şeýdip hata etsek näme diýýärler? Pygamberiň jany üçin näme siz diýýärler? Ýani bizden pygamber gune amal han tamam millet haky da bar. Hop aga siz de sahabaly ýalyk edebiňiz bolmaly dälmi? Biz pygamber gune bolmaly kabul. Hop şägirtli näme bolmaly? Onuň edebine sahabaly ýalyk bolmaly dälmi? Fakat biz pygamber görä bolmaly. Iki taraply bolmaly şeýdem. Ştada sahabalar hakynda getiripdir öde. Sahabe tabiin der hususy ulama meşaýyh hiç in edebra muraat nemudan. Fakat peygamber hakynda da şu özünden ulakan ulamalary gaty raýat edipdirler diýe. Sahih Buhari'de İbn Abbas'dan gelýär. İbn Abbas radiyallahu anh näme diýe? Men niye bir hadis öwrenjek bolup bir sahabaň ýanyna barardym diýe. Indi bir öwrenmäne bardy şägirt da. Baryp diýe gapyny kakmarmyş. Oturarmyş şu sada. Bir sagat, iki sagat, o da o Mekgäň gyzgynynda. Biziňki ýaly Hytaýda barakyň kelewe jaý ýok ki mudada. Ta çykýança. Bir gapyny açýar, orada pygamberiň dogan oglany-da. Sen näme tada pygamberiň ýaňky ämgutynyň ogly-da. Aýdardyň-da onda ýok, ylmyň edebi şuny saňa azat etýär ki, biz gözleşeýli, biz oturaýly, biz intizar çekeýli diýip aýdardylar diýýär. Hazreti Ebu Ubeýde radiyallahu anh şey diýýär, men her wagt bedel hany alemi raftan darra nezeden diýýär. Her wagt alymyň gapysyna bardym, men gapyny niye gurmadym diýýär. Belki diýýär, oturdym diýýär, ta näme diýýär, geldi men mulagat edeýin diýýär. Indi şu zamanda näme bilýän, şu zamanda nagal agajan, öňçe wagt almaly. Bada men bu dostuň biri bar, gözüňe dönen, başyňa dönen, telefon da ýok, hiç zat ýok. Gapyny açan, Esselamu aleýkum ýa Allah. Sende öýde mimanyň bar, bir är-heleý goşup gelipdir. Sen ony ýaraşdyrjak bolup otyň, indi bu-da gelip dur. Bu-da hemmesi iki otag. Nirä salmaly muny? Nirä salmaly şony? Ýa sen gitjek bolup durun bir ýere. Sen raýat etmeli, raýat etmeli. Her kimiň bir işi bar, derdi bar, toýy bar, ýasy bar, merizi bar. Ne çok bolýanam bir jire bir raýat edilmämiz gyn gapyýany oduraýly. Lagal hamaheň gi bolup zat etmeklik çyda bar ahim gaty edebi raýat etmeklik ýani. Şoparym. Indi baraýyn dersimiziň yzyna. Alam tara ilellezine utu nasiban minel kitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma beynehum thumma yetewalla fariqun minhum ve hum mu'ridun. Bu da ulamalaryň hakynda inen kitap aýatda. Haýsy ulamalar ýehudi mesihiden? Elem tera aýa görmediňmi ilellezine ol bir adamlardan ýaňa ki utu olara berildi nasiben minel kitap kitapdan bir bölek ýani ähli ilimlere. Ne formular? Yud'auna ila kitabillahi olar çagyrylýarlar kitabullahdan ýaňa gel kitaba görä hökmedilsin diýilende liyahkuma beýnehum kaki şoňa hökmedilsin. Olar näme diýerler? Summa yetewalla fariqun minhum ýüz öwürýärler diýär şonda bir zaman. Ve hum mu'ridun. Halinki kullen diýä ýüz öwrügül diýedi. Ähli ilim, ýani o da bilmeýän adamda diýä bula. Bilip durlar, bilip durup näme etýär, yzyna öwürýärler diýä. Sebebi nuzulynyň hakynda şu aýatyň üç däne waka aýtýarlar. Bir sebebi nuzul şu Hudaý tebarek we taala şu aýaty näme üçin inderipdir? Ondan ya nauz billah Tawrat Mesihiler ya başla Yahudilerin arasında bir heleý bilen bir erkek özde bir aňyr tohumy tiji belli adamlardan nauz billah zina edipdir dedi. Hop bular näme etmeli? Tawratda şu İslamda ne yaparım? Bir jawan oglan heleýden erkekden hiç öýlenmäpdir. Nauz billah fahşa zina müptela bolsa onu daşlap öldürmeýärler. Belki şallak bolmaly. Emma eger öýlenipdirmi, Islamda daşlap öldürmeli. O da ne yaparım? Sen sabit bolmaly la. Dört erkek adam, diye dört şayet şolar görmeli, şu ikisini görmeli, ne yaparım görmeli, işarete de aýdaýyn, ýa sürme bar ya sürme. Sürmedanyň bir çepjagazy bolýar. Äý şu sürmedanyň çepjagazy sürmäni aljak bolanda şo forum görmeli. Boljak zat ýa da. E Hudaý sen şu forum imanly adamlaryň ehtiramyny saklapdyr ýani. Otam ştada şon ýalak ýerde Tawratda ne form işlep? Tawratda ýok. Mujerret bolsun, mutahhal bolsun, öýlenigli bolsun, öýlenigsiz bolsun, öldürmelinden daşlap. On bile näme diýeli, ha näme diýeli, näme çekin bilen akla. On bile da atly adam, sylagly adam, hormatly adam, näme diýdi? On şony gideli Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna. O kafirlike salawaty bermeýärler. Gideli Muhammediň ýanyna diýerler da. On şondan gelýärler, şeýle şeýle, biziň aramyzda şeýle bir gürrüň boldy, şijde boldy, muň hakynda näme diýýäň falan. On Nebi aleyhisselam diýýär, Tawraty getiriň diýýär, Tawrata görä hökm edeýin diýýär. Şeýlem hawa, hom şondan aralarynda Abdullah bin Suriýa diýen bir kör, bir gözi kör alym barmyşdyr. Tawraty alyp gelýär, hom okymana-da diýýär, Ebrani dilde. Pygamberimiz ki Ebrani bilenak. Otam ýa zynaň jaýyna baranda elini goý akyny belini okyp gitdi diýýär. Gapdalyn Abdullah ibn Salam razyýallahu anh sahaba, o-da ýahudi, ýöne musulman bolguly, Ýa Resulallah, şu dany okymaça diýipdi. Näme? Ineleken daşlamaklyk ýazygly, okymaça diýipdi. Oň şu dany ýaňkyň elinden tutýarlar, hula sen ne okaýaňa belli bolýar. Şo formda daşlap-da öldürýärler şolary. Ýene özi Elem tere görmediň ol bir adamlardan ýaňa ki ilellezine utu nasiban minel kitab. Ilmi kitap şolara berlipdir özüne onda. Alym özleri. Yudauna ila kitabillah. Gir kitabullah we hukmy diýilende näme diýýär? Şoň surasynda yetewella fariqun. Ýerine urýarlar diýýär. Ýani türkmen näme diýýär bir zat bilip ýakman ahym kyýamatyn diýýär. Ýok, bu Kuran şaýat bilip ýakýarlar bar ýani. Öz adyndan çürim, abraýyndan çürim, dogan gardaşyndan çürim, suratyny bilip ýakýarlar bar diýýär Hudaý Taala. O bir sebebi nuzulynda gelýär ki Peygamber Hudaý salam bir närsene sahaba bilen Ýahudileriň arasyna barýar. Nebi Aleyhisselam adaty baran ýerine dawat berýär, on Ýahudiler dawat beripdir. Peygamber Hudaý salam olara şeýle şeýle geliň iman getiriň diýýär. Ýahudiler dolanyp näme diýýär? Sen haýsy dinde şu diýýärler. Sen diýeniň näme diýerler. Pygamber sallallahu aleyhi men dinim diýer, milleti Ibrahim, Ibrahim pygamberiň diýanaty meňki diýer. Onda ýok diýer, sen niýe eger Ibrahim pygamberiň dininde bolsaň diýer, pygamberimiz ýahudiler diýerler da. Sen niýe ýahudi bolmaly onda diýer. O näme bolmuş, Ibrahim pygamber ýahudi diýer. Nebi Aleyhisselam diýer, git Tawrat alan gelen onda diýer. Tawratdan sabit edin diýer, Ibrahim pygamber ýahudiligini diýer, belli bolar diýer. Getirip başarmaýandyrsyn. Nebi Aleyhisselam şonda diýýär, Ibrahim pygamber diýýär. Ýani Ibrahim pygamber yzyny 1000 ýyl öňçe sizden öňçe geçen alym pygamber diýýär da. Ýani Musa aleyhisselam bilen Ibrahim pygamberiň arasynda aňyrda 1000 ýyl bar. O ki awul geçipdir. Näme Yahudi bolmaly diýen gürrüň aýtýar. Şu suratynda şoly näme etýärler bilýäňmi? Kabul etmeýärler ýani. Men çok görýän sada iňki ýamany şi Keşila bilip inkar edipdirler bilýäňmi? Şoň gürrüňi. Alam tera aýa görmediňmi ilellezine ol adamlardan ýaňa ki utu olara berilipdir nasiben minel kitab kitapdan bir bölek ähli elm biçikle. Yudauna olar çagyrylýar ila kitabillahi kitabullahdan ýaňa çagyrylanda näme etsin? Näme üçin? Liyahkuma beýnehum keşolaň ana hukm edilsin. Emma olar näme etýär? Somme yetewella fariqun minhum. Ýüz öwürýärler diýýär. We hum mu'ridun, kalben ýüz öwrülerler diýýär. Olam şi kimiň sypaty? Ýahudyň ulamalarynyň sypaty şi, bilýäňmi? Bizde Hudaý saklasyn şo gylkaty tapylamaly däl ýani. Alym diýlen nähili ahun diýilýär da, ähli ilim. Siz de şo öz nowuňyzda ähli ilim sizde kän zatlar düşünişip durduňyz, bilip durup etmeklik, bilýäňmi? Bilip durup etmeklik, şo taýdan nebsiňe agyr degsin, her näme bolsun, haka durmak gerek. O arada birden Aý Temirden bir ýaş oglan zeň urdy bilýäňmi? Zeň urdy. Aýtýamy taýdan 4-5 ýyl boldy. Guş tutmana gitdik diýe. Oňam ola-da bilgeşe meni alyp gitdiler diýýär. Namazda dählizde sen gelseň bir at düşer diýip diýýär. O meni ýüregime düşdi diýýär, şoň bir at düşjekdigi diýýär. Oň barýakam şert etýärler. Aga düşse şu form bolmaly, şijire bolmaly diýip, bilýäňmi? Bölegimi hamana men belli etdim diýýär-de. Oň soňram maňa deň urdy. Ahuna guşa düşdi diýýär. Nefsimde gaty ezýet beripdi maňa diýýär. Olaňkyn beresim gelenak diýýär-de. Näme diýeyim, ber sen şony diýip. Berdi soňram elhamda Hudaý Taala köp ýaşaýşyna bereket berdi. Arada bir gazza kömek etjek bolýan şol. Ara arada gazza kömek etjek bolupdyr. Külli hesabynda näçe bar? 1 million bar. 100 müň tümen kömek edeýin diýip bir noktany bezafa basypdyr. Ahun näde? Bar ýok gitdi müň diýýär-de. Zat galmady indi. Yzyny urup bolmaýan muny diýýär. Men baba diýdim, beýle gitdi-de nädip aljak ony diýdim men. Müň bir adam pul guýýar, seňki näçe belli etmeli oň üstünden. Sonra men ýene öz habar berdi ki, Hudaý şükür şonda men Hudaý sen meň diýe, gawy gözledi menden, men diýe, gazda kömek edenden soňram diýe. Şu bir aýtjak bolýanym, ýani habardar bolmaly, ine mirasyň gürrüň ba, halal ba, haram ba, haýsy bir zatda, ýani şerigaty bilip durup depelese, aýny şu gürrüň. Biz-de şol adamlardan bolup aýlanýarys. Şol Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Öz ummatyň hakynda gorkuzypdyr, şu ýehudiler näme ýoldan giden bolsa, siz-de iň şolaryň ýoluna gidersiňiz diýýär. Hatda şolar bir çukura girmekden alada etsesin-de, şoň aladasyny, aladasyny edersiňiz diýen gürrüň aýdypdyr. Şol adamlardan bolamaly däl, bäş ýyllyk dünýe da kime galjak? Demir aýal doganyň biri peýam beripdir. Ha. Adamy men kebap iýmän ekdim diýýär-de. Bardyk diýen muzik aňry bäri gyrdym boldum diýýär. Am oturar ýalyk diýýär diýýär-de. Näme diýdi diýýär. Ol gideli maşyna diýdim diýýär. Adamsyna aýtýar da indi. Maşyna gitdik diýýär. Muň adamsy hulasa şu kepgürüň kärrek. Onsoň şondan gor gurmana durýarsyň. Aý, haçan sen şeýdip bermeli? Şundan-da gün boljakmy? Haçan sen gaçyp gelmeli? Haçan sen falan etmeli? Ahun dedi, men şuňa näme diýeýin diýýär. Soramda üf diýip diýýär, gaty üf çekdi diýýär-de. Men şoňa adamyň aýt diýdim, nahaý sen ölýänçäň şeýtip şuny diýdim. Rahmat atýar, ölýänçäň haçan öljek o-da belli däl diýdim. Şu ölýänçäň şu gürrüňde bar-da, halal, haram, mährem, namährem, muzyk gulak asmaly, falan etmeli, ölýänçäň şu. Ölenden soň etjek diýende ýok. Ha. Ölenden soň ama namaz okuyacak diýende ýok. Namaz ýok otada. Hudaý Teala şeýle ýaly bir bir secde et sana ýok diýip otada. Ölýänçä şeýtmeli, haçan öljegini belli diýip. Gürrüň şuňusyna şyla ähli ilim bolup bilip durup näpürüm kyýamatyny ýakapdyrlar. Hudaý Teala yzda bir ters duýgy bar diýe. Zalike bi ennehum kalu len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat we garrahum fi dinihim ma kanu yefterun. Zalike şi, şuň şu duýgusy, şu amel kerdi, näme derekli? Bir ters duýgy bar diýe. Ters duýgy näme? Şol Musa pygamber aleyhisselamyň ummaty 40 gün adanak Şu bir mabut ybadat etdiler, şo biz cehennemde ýana şo 40 gün ýanjak. Ondan soňram zat ýok diýip öz aralarynda şu bir ters duýgy döredipdirler. Şu ters duýgy sebäp bolugçyň şu bir jüret etmeklerine. Zalike şu ýanky eden amallary bi ennehum şu taýdan ki şolar kalu aýtdylar len temessenen nar bize ot ýetmeýär illa ayyamen ma'dudat meger şu sanaly gülle bar. Şu tanalygy gün bize otda-da girýäs, jähennemde ýanýas, soňram näme diýýär, çykarylýas diýip umytlar barmyşdyr. Wa garrahum fi dinihim allady şolar şolaryň dinlerinde nämeni? Ma kanu ýefterun. Şolaryň öz ýalan baglanlary. Ýalan hem bärde özleri bir duýga gelipdirler, bir düşünme gelipdirler, aýdypdyrlar, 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 ahyry şoňa ynanypdyrlar özleri. Gadymy Molla Satyn hakynda bir däne dessan bejeripdirler. Ha, gaýrak göňürek çykyp, ha gaýraň gözäp ors gelýär diýipdir-de. Türkmen gaty orsdan gorkan wagty ors gelýär, ha ors gelýär, gaty gaçypdyr-da millet. Milletiň gaçyşyny görüp, ynanypdyr diýip, gelse gelen bol diýip, o da gaçypdyr diýer. Şoparym, ýani bir ýalany zor aýdybersene, aýdybersene, ahyr taraplan töweregindäkiler ynanýar, o da bolsa şeýle bolmaly diýip, bilen duýgyň üýtgeýär, Hudaý saklasyn ýani. Şol musulmançylykda da bar-da şu. Biz hoja. Biz seýit. Hoja bolanda, seýit bolanda näme bolýarsyň? Öňki agşam biri habarlaşypdy, Ahun aga, sopçylykda şejere diýip bir zat bolmaly. Men şejerem falan falan falan. Aňrymyzda falan pir bar, falan pir bar. O hem näme bolýar falan pir bolanda? Seň dogrulygyňa delil bolýar. Sopçy ýoluň dogrulygyna delil şejereň bolsa. Emma seň dogrulygyňa delil däl-de. Ýa hamana şo türkmenlerde işan bar, ata bar, hoja bar. Türkmenleriň arasynda arka-arka şony biri sabyt edip bilsin bar, he. Sabyt edip bilse näme bolýar soň? Sen şo hojalygyňy saklamasaň, işanlygyňy saklamasaň, seýitligiňi saklamasaň näme peýda bar? Şu wagt biziň her gaýsymyzyň şejere-i musulmançylygymyz kime barýar? Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme barýar-da. Öten agşam dostlaryň biri näme diýýär? Şuny ýaly bir gürrüň boldy diýýär. Men o tarapa diýdim diýýär, men pygamberzada diýdim diýýär. Hüýt, näme diýen diýip diýýär-de. Men pygamberden bir ogul diýdim diýýär. Men atamyz Adam ata dälmi diýdim diýýär. Aňyrsa Adam ata, biz eke şoň oglan uşagy, o biz oglan uşagyň pygamberden önüp ösen biz diýdim diýýär. Aňryň seň näme bolanda fark etýär? Aňryň gawy bolsa, tohmy diýjeň gawy bolmaklygyna sebäp, gürrüň ýok. O-da bir sebäp. Ýöne aňryň gawy bolany näme peýda bar? Biziň aňrymyz Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme adyndan barýar ki. Hop biz türkmenler musulman bolup durlar näme borum? Sahabalaryň uty bilen. Sahabalardaki pygamberyň uty bilen. Hop biziň musulmançylyk pygambere bardymy ýa barmadymy? O näme peýdasy bar? Pygambere sen barak musulmançylyk baranynyň. Ýaňky Aýy salawat bar-a, jumgada okaýandyr-da. Ýa eýýuhal innallaha we malaikatehu yusalluna alen nebi ýa eýýuhellezine amenu sallu aleýhi we sellimu teslime. Şu we sellimu teslime manasy näme? Innallaha we malaikatehu bişek Allah Teala ferişteler yusalluna alen nebi. Pygambere rahmet indirýär Hudaý Teala, feriştelere haýyr doga etýärler. Ýa eýýühellezine amenu, eý iman getiren adamlar, sallu aleýhi siz-de şu salawat iberiň, dogram näme? We sellimu teslime. Kamyl pygamberiň aýtýanyna boýun goýuň diýip aýtdygy. We sellimu teslime ýagny çyndan pygambere boýun goý diýip aýtdygy. Bu salawat iberipdi, o taýda-da toýunda äkerdiň urdy diýýär. Bu taýdan Mekgä gidip gelipdir, bu taýdan da gyz oglan uşagy daryň derin gezip. Hany we sellimu teslime ýok-da. Oşa taýdan etjek bolýanym, şula-da şu diýanatynda zälike şulaň şu ýanky etýän ämallary bilip durup şerigata ters durmalary bi ennehum kalu şuna aýtdylar diýä len temessenen nar bize ot ýetmeýär illa eýýamen ma'dudat şu sanagly gülle bar şo mugdar biz otda ýanýas diýdiler diýä. Hudaý näme diýýär? Wa garrahum fi dinihim aldady şolary dinlerinde ma kanu ýefterun aldaýan zatlar diýýär. Oşa taýdan şu zatlardan gaty göwräni çekmeklik gerek. Tohum diýjiň işan bolsa, ata bolsa gawy zatçy. Ýöne amal gerek-da. Amal gerek. Ol güne dost oglan aýtdy. Palan işan aga diýerli diýýär. Ha, belli şäheriň adyny aýdyp durmaýyn da. Şony ýamanlamak ýadymda ýok. Belli işan aga diýýär. O şeýle şeýle bir dost oglan izlegamda turýar. O maňa zeň urdy diýýär. Şeýle şeýle men izlegamlyk işim bar, näme diwar. Diwarda bolsaň men iki nefer bolmaly diýýär. Men men işläme palany zeň ura diýdim diýýär. Bolýar. On palany zeň urup hakda gürrüň edip, ertir gelmeli edip, bu da gapdalyndan adam tutup, oň gapdalyndan kärger tutup, Indi şu ertir gitjek diýip duka deň urýar şeýle şeýle falanjan bu başga bir iş ýapyp duran bar sen gelmeseň falan etmeseň o dökde oglan bitjek işan aga sen meni aldapdyň şu wagt diýipdir. Sen meni aldapdyň diýdim. Sen meni wagtymy karga tutdum zat etdim. Ýok bally meni aldama falan edemok. Şeýlemi hawa bolýar. Telefon gazetadakanam bu da habarsyzja şeýle aýlanýar bolsa diýýär. Başga iki nefer getiripdir. Yzda gam urupdy. Bäş tümünden çilim işanlygyny tapdy-da. Işanlykla eylesin seni. Sen amalyňda sen onda o da bar gaýgyrmapdyr ýöne, bilýäňmi? Şu Wala siz şu diýanatyň ýykylmaklygyna näme sebäp? Diýanatyň ýykylmaklygyna ähli ilm amal edenak, ähli ilm aýdanak, bilmeýänler bilenak indi. Bilýänler edenak, bilýänler de aýdanak. Işan aga aldapdy, bäş tümünden çilim. Şu zatla adamlary dinden gaty gaçyrýan zatda. Aý el çeksene-aý. Diýdirýär-de näme, aldapdy bilýäň. Oň şu zadyny Hudaý saklasyn. Şeýle bolan bolýar. Yzyna Hudaý näme diýýär? Fe keýfe iza jema'nahum li ýewmin la raýbe fi we wuffiyat kullu nefsin ma kesebet we hum la yuzlamun. Fekeýfe pes şolaryň hallary näporun bolar, izä ol wagty ki, jema'nähum olary üýşürsek, liýewmin bir günden ýaňa ki, la raýbe fi, hiç kuçekden şek ýok şonda. Kyýamat güni Hudaý size üýşürjegini aýdypdyr-da. We wuffiýet kullu nefsin ma kesebet kamyl berjek her kimiň eden işini, we hum la ýuzlemun şolara zulum ediljek diýýär. Şo gün näjire bolar diýýär Hudaý Tagala şolaryň hallary ki, bu günki gün ähli ilim bolup durlar, bilip durlar, bolar bolmaz kepler bilen özlerini aldap, şerigaty bilip depeläp durlar, o tak baranda olaryň hallary näme bolar diýýär. Onuň üçin-de inşallah Taala himmet edeýliň. Bäş ýyllyk dünýe-de bilýäňmi? Hiç kime şuň wepasy ýok. Ha, ýer aldyk diýip biz hoş, ýer biz aljak-da. Ýer aldym. Ha, boldy ýer aldyň. Ýer diýen biz bunu aljak ýani. Haçan gitjeň belli däl. Ondan şurada inşallah gabrystana kän gideýli. Mazarçylyga wagtyn wagtyn barmaly. Onsoň muhitde hore fasyt da. Beter günäkärçilik känligini doga etmeli. Ýa-da towfik berewer diýip hem günäden gaçmana hem-de gawy işler etmäne. Tobadan da ýadamaýly. Çünki günä şo beter aňsat bolagly. Şu tilhule bilen bara hem sogap aňsat bolagly hem günä aňsat bolagly. Adam lagzyş etýärsiň, hata etýärsiň. Hiç ötde istigfardan ýadamaly däl ýani. Hem gawy adamlar bilen gezmeli, gawy jemaatlar bilen gezmeli. O telek adamlara göwrämi çeksek inşallah. Umyt ba Hudaý Taala towfik bersin bize de imanly gideýli. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.